Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda we baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow paýtagtymyzdan hem ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimläriniň gatnaşmagyny sanly video aratnaşyk arkaly iş masadan geçirdi. Onu ýurdumyzda ýaýwanlanlaryny giň gärmli özgertmelere amala aşyrmak, möhümlüğini owajylyk işlerini guramaçylykly geçirmek, Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 25 ýyllyk münasibetli deshalyň ulanylmagy berilmegine taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen hatabat bermek üçin Aşgabat şäheriniň häkimi Glyzowa söz berdi. Häkim paýtagtymyzda işleriň ýagdaýy, onu awadanlaşdyrmak boýunça görülýän toplumlaryň şäherler barada hatabat berdi. Şeýlekem ýer deskalaryň gurulşynyň barşy hakyna hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, paýtagtymyzda işleriň haýal alınıp barlýanyny bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz Aşgabady mundan meýlekde ösdürmegiň wezipelerini çözmäge, düýpli we jogapkärçilikli çemleşmegiň möhümdigini aýdyp, şäherde arasyçylygy saklamak, jemaat gullyklarynyň bökdünçsiz işini üpçün etmek babatda häkime anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz özgertmeler meýilnamalaryny amala aşyrmakda ähli ugurlary, şol sanyna ýaşaýyş durmuş, inženerçilik, tehniki, ulug kommunikasiýalar, ekologiýa ugurlaryny göz tutmagyň zerurdygyny aýtdy. Şunun bilen bir qatarda döwlet başlarymyz Aşgabat şäheriniň häkiminiň ünsüni gyş mögsümine taýýarlyk görmek bilen bagly işlere çekdi. Şunda mektepleriň, çağlar baglarynyň, ýaşaýyş çaýlarynyň ýaradyş ulgamlaryny degişi ulan şäherine getirmek, derur bolan halatyny, durmuş ulgamynyň deskalaryny awatlamak möhüm bolup durýar. Şeýlekem häkimi paýtagtymyzyň täze gurulýan deskalaryna, aýratynna şanly sene Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 25 ýyllyk münasibetli ulanmagy berilmegi bellenlen deskalarda işleriň hiline we öz wagtyna ýerine getirilişine, şäherde ýanyň howpçylygynyň kadrlarynyň berja edilmegine bir gödegçiligi üpçün etmek tapşyryldy. Soňra Ahyl vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayatda işleriň ýagdaýy, owajyk toplumyna alınıp barýan işler, Hyzgysanyna paýta ýygyn mögsümine we güýlük bugdaýyň ekşine görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şeýlekem möhüm deskalaryň gurulşynyň barşy ýerlerde durmuş ykdysady binalary döwre baplaşdyrmak, inženerçilik ulgamlarynyň ýyladyş mögsümine taýýarlygyny üpçün etmek hakyna hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, agaltyn mögsüm barada durup geçmek bilen Goğuça meydanlarına degişi işler geçirilerine, agreten kadrlaryň berja edilmeginiň ähmiýetini belledi. Şonuň ýalyda döwlet başlarymyz güýdüki bugdaý ekşiniň ýokary hilli, gysga möhletde geçirilmeligini we soňra olara toplumlaryň ýyda edilmeginiň geljek ýyllaky bol gallyk hasylynyň geregligini belledi. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz öňde durýan möhüm çärelere derur bolan owagsylyk teňkalaryny, enjamlaryny, şol sanyna paýta ýygyjy kombaýnlary, ekijileri, awtologlary, şeýlekem kabul ediş garmanhanalaryny hemde paýta aratyjy kärhanlary guramaçylykly taýýarlamak barada görkezme berdi. Hormatly prezidentimiz degişli dizimleriň sazyşly işini, daýhanlaryň ýokary öňüjlikli däkme çekmegi we dowly wakaly din jalmak üçin ähli şertleriň düredilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz owagsylyk toplumny esirmegiň esasy urlaryna üns çekip, häkimi güýlük yer almanyň, güýük we beýleki owagsylyk ekinläriniň ekşiniň bellenlen möhletde geçirilmegi, olara talaba laýyk ýyda edilmegi barada anyk tapşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýylatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini ýygyderli ýokalandyrmaga üns çekip, vilayatda bina edilýän deskalarda işleriň barşyna gödegçiligi güýçlendirmegi taşyrdy. Olara bellenlen möhletine ulanylmaga berilmeliler we häzirki zaman ünlüleriniň ähli ölçeglerine dolu gabat gelmeliler. Döwlet başlarymyz ýyladyş mögsümine taýýarlygyň ýokary guramaçylyk derejasyny üpçün etmek, degişi inženerçilik ulgamlarynyň ýagdaýyny barlamak üçin gaýry goýulmasy çäreler görmek, ýanyň howpçylygy düýgünleriniň berja edilmeginiň meselelerini gödegçilikde taklamak babatda häkime anyk tapşyklar berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliw güni video aragatnaşykda vilayatda geçirilýän işler, şol sanyna o senagat bugdagyna alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplarynyň şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli ulanmaga beriljek deskalarda işleriň ýagdaýy barada aýdyldy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, mögsümliğin owagsylyk işlerini bir gödegçilikde saklamagy hemde paýta ýygyn mögsüminiň we güýlük bugdaý ekşiniň toplumlaryň esasy guralmagyna aýratyn üns bermegi taşyrdy.
Buğday ekiljekerlerin öz wagtyna sürülmegini, hemde tekillenmegini, tenkelerin we ýürütülýän enzamlaryň ekşi dolu taýýarlygyny, şeýle hem daýhanlaryň ýokary ýylly tohumlar bilen üpçünçiligi bir gödөгçilikde saklanmalylar. Şonuň ýaly hormatly prezidentimiz golaylaşýan paýta ýygyny mögsüminiň guramaçylyk meselelerini çözmäge degişli derejede çemeleşmek, ýetişdirilen hatyry ýetgisi ýygna almak we aýagyl saklamak boýunça öz wagtyna şäherleri görmegiň möhümdigini belledi. Döwlet başlarymyz yerleri netijeli peýdalanmak, obagjylyk önümleriniň öndürilýän mukdaryny artdyrmak arkaly o etnaga toplumynyň kuwatyny amala aşyrmagyň möhümdigi barada aýdyp, häkime degişli wezipeleriň çözülmegini ünüs merkezine taklamagy taşyrdy. Şonuň bilen baglykda güýzlük yer almanyň, dürli göýek önümleriň, gant çugunlarynyň ösürilip ýetişdirilmegine, olary agrotehnikanyň kadrana laýyklykda ýygy edilmegine, ýygnalan hatyryň degişli derejede saklanylmagyna aýratyn üns berilmeliler. Döwlet başlarymyz tutuş ýylyň dowamyna ilatyň ter göýek önümler, yer alma we beýleki adyk önümleri bilen bolanyň üpçün edilmeginiň möhümdigini aýdyp, munyň üçin vilayetde sowagy ambarlary gurmak boýunça alınıp balyan işleri jogapkärçilikli çemeleşmek babatda häkime bir näçe anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz o etnaga toplumyna işleriň ýagdaýy bilen bir katarda ýaşaýyş durmuş meselelerine toplumlaryň itaatda çemeleşmegiň zerurdygyny aýtdy. Hemde häkime gyş mögsümine aqçam taýýarlyk görmek, gurulýan desgalary öz wagtyna ulanmaga bermek bilen bagly meseleleri, şeýle hem ýanyň howpsuzlygynyň kadralarynyň puguty bir jaý edilmegini hemişe gödөгçilikde saklamagy taşyrdy. Soňra Daşoğul vilayetiniň häkimi Nazar Muradow vilayetde ýaýbanlanan işleriň barşy obagjylyk toplumynyň netijelerini ýokalandyrmak boýunça alınıp balyan çäreler, paýta ýygny we güýlük buğdaýyň ekşine görülýän taýýarlyk yerlerde durmuş ykdysat düzümleri döwre baplaşdyrmak barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vilayet häkimine paýta ýygyny mögsümine degişli tapşyryklary berip, hemde yer eýlerini we mehanizatorlary obagjylyk tenkede beýleki zerur terişlerini üpçün etmek, hatyry kabul edýän harmanhanalary we gaýtadan işleýän kärhanlary mögsüme dolu taýýarlamak meselelerinden hemişe ünüs merkezine saklanmalygyny, kärnesler bilen tapşyrylan hasyl üçin öýdary hadarplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmeginiň zerurdygyny belledi. Döwlet başlarymyz güýzlük buğdaýyň ekşi barada aýdyp, onuň ähli şertleri, yerli toprak gowa şertlerini gödöňletmek arkaly guramaçykly geçirilmeginiň geljekki hatyryň giregdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz häkime gowaça çeýlik hem şaliklen meýdanlara ýydyk etmek baradaky anyk tapşyryklary berip, ähli degişli şäherleriň bellenlen möhletde agrotehnikanyň kadralaryny we düzgünlerini laýyklykda geçirilmeligini taşyrdy. Tutuş ýurdumyzda bolşýaly vilayetde de güýlük yer almanyň, göýek önümleriň we beýleki obagjylyk önümleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin zerur şäherler görülmeliler. Döwlet başlarymyz tebitleriň durmuş ykdysady ösüşini, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň derejesini üpçün etmegiň we hiliniň ýokarlandyrylmagynyň ähmiýeti barada aýdyp, vilayetde durmuş we beýleki maksatly desgalaryň gurulşygyny bir gödөгçilikde saklamagyň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýanyň howpsuzlygy bilen bagly meseleleri hemişe bir gödөгçilikde saklamagy taşyrdy. Şeýle hem mektepleriň, çağlar baglarynyň, ýaşaýyş çaýlarynyň ýaradyş ulgamlary bilen baglanşykly işleri güýçlendirmegi taşyrdy. Bulary vilayetiň jemaat hojalygy gullugynyň öňünde durýan, ileri turýan wezipeleriň biri bolup durýar. Soňra Lewap vilayetining häkimi Aman Gelliýew vilayeti durmuş ykdysatydan okully ösürmek maksadyna görülýän şäherler obagjylyk buğdagyny, şeýle hem ýurdumyzyň bir taraplygynyň şanly 25 ýyllyk nasibetli ulanmaga beriljek desgalarda işleriň barşy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vilayetiň owetnaga toplumynyň öňünde durýan wezipeleriň möhümdigini bellemek bilen paýta ýygmynyň takyk gurulmalygyna üns çekdi. Mögsüm bilen bagly meseleleriň, şol sany tenkelerin we enzamlaryň kabul ediş bölümleriniň hemde paýta rasalaýjy kärhanalaryň taýýarlygy, kärnesler üçin ähli şertleriň düredilmegi bilen bagly meseleleriň oýlanjykly çözülmegi paýta ýygmynyň üstünlikli geçirilmegine ýardam eder. Şeýle hem döwlet başlarymyz buğdaýyň täze bereketli hasylynyň düýbini tutmak üçin güýlük buğdaý ekşine hemme taraplaryň taýýarlyk görmek babatda häkime degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz şaly ösürip ýetişdirmek baradaky meseleleriň üstüne durup geçmek bilen vilayetiň şaleklen meýdanlaryna ýydyk etmek işleriniň agrotehnikanyň kadralaryna laýyklykda talaby laýyk geçirilmegini hemde şalynyň ýokary hasylynyň öňdürilmeginiň üpçün edilmegini taşyrdy. Şeýle hem döwlet başlarymyz vilayetde güýlük yer alma, göýek we beýleki obagjylyk ekinlerine talaby laýyk ýydyk edilmegini we olardan ýokary hasylyň öňdürilmeligini aýtdy.
Döwlet başlarymyzda täze gurulýan desgalarda işleri öz wagtyna tamamlamak, ýyladış mewsimine taýýarlyk görmek, ýanyn howpsuzlygynyň düzgünlerini berja etmek bilen bagly meseleleri bir gözegçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anne Berdiýew vilayatda işleriň ýagdaýy, o esenagy toplumyna alınıp balyan işler we durmuşyk ykdysat düzümleri ösürmek boýunça durmuşa geçirilýän şäherler, bina edilýän desgalaryň gurulşygynyň diýipginleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, paýta ýygmynyň we güýzlük buğday ekişiniň ýokary guramalçyk derejesini üpçün etmek maksady bilen o esenagy toplumynyň düzümleriniň äkisiniň ýödary taýdaşykly işini ýola goýmagy, puwdugyň rehmetkeşleriniň bar bolan obagjyk tenkalaryndan we ulug serişdelerinden netijeli peýdalanmagyny üpçün etmek babatda anyk taýşyklar berdi. Buğday ekiljek meýdanlarda öz möhletini sürüm we tekizliş işlerini geçirmek, daýhanlary ýeterlik derejede ýokary hilli tohum we suw bilen üpçün etmek zerurdyr. Şeýlekem agaltyn hasylyny ýygnamagyň öňü sirasyna, gowuça meýdanlaryna, degişli şäherleri agrotehnikanyň kadraryna laýyklykda öz möhletini geçirmek wajypdyr. Vilayatda obagjyk önümleriniň meçlerini artdyrmak, hyzgysanyna gant çogunlarynyň güýlük yer almanyň, beýleki göýek önümleriň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin bar bolan mümkinçilikleri dolu ulanmak gerek. Hormatly prezidentimiz şunu täsil çemeleşmeler, önüm önüjleri höwetlendirmek we hojalyk ýöretmegiň ýöňde barjy usullaryny ornaşdyrmak esasy uğurlar bolup durýar diýip bellep, häkime anyk taýşyklar berdi. Döwlet başlarymyz vilayatyň durmuşyk ykdysat düzümlerini döwrüp aplaşdyrmak boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny çekip, watanymyzyň hemişelik beýtaraplygynyň 25 ýyllyk şanly senesi münasibetli ulanmaga berilmeli desgalaryň gurulşygynyň belirlenen möhletlerde ýerine getirilmegini berja etmegi taşyrdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz tutuş ýurdumyzda bolşýaly, vilayatda gyş mewsimine ýyladış ulgamlaryny taýýarlamagy, öz wagtyna ýerine getirmegiň, injenerçilik diýen kulgamlaryň bökdünçlik hereketini üpçün etmegiň, ýanyň howpsuzlyk kadrlaryny berja etmegiň zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyra gizlenip, ýurdumyzda azyk bolşygyny hasa üpçün etmek meselesiniň üstünlükli çözülmeginiň mümkindigini belledi. Bu maksat bilen malarçyk önümleriniň öndürüşini artdyrmak, puwdugyň otin binýadyny puwturlandyrmak zerurdyr. Döwlet başlarymyzda Türkmenistanlaryň ýylyň ekli pastyna ter göýek önümler bilen üpçün edilmeligini bellep, sowuzjy ambarlaryň gurulşygyna ünsi güýçlendirmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz dünýäde emeli gelen ýagdaýlary nazara alyp, ýylatyň saglygyny goramak meselesini hemişe üns merkezine saklamagyň zerurdygyny belledi. Jemgyýetde sagdym durmuş ýergelerini ýeňden wagt etmek, beden terbiýe we sport bilen meşgullanmagyň ähmiýetini düşündirmek gerek diýip hormatly prezidentimiz degişli wagt netigat şäherleriniň geçirilmeligini taşyrdy. Döwlet başlarymyz bilim ilgamyna özgertmeleriň durmuşa geçirilmegini bir gözegçilikde saklamagyň mümkindigine üns çekip, täze okuw ýylyna talaba laýyk taýýarlanmagyň, şunu emeli gelen ýagdaýlaryň göz tutulmagynyň zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara watanymyzyň mundan meýlekde gülläp esmeginiň hemde halkymyzyň abadançylygynyň bähbidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Şugun milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryny hormatly prezidentimiziň minister kabinetiniň şu ýylyň 7 aýyna ýerine getirilen işleň jemlerine başlanyp, sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen mejlisinde öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň uğurlaryna başlanan sanly video aragatnaşyk arkaly maslahatlar geçirildi. Olaň barşynda ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmegiň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar geçirilip, öňde durýan wezipeleri ýerine getirmegiň uğurlary kesitlenildi. Hemem olaň milli ykdysadyýetimiz ähmiýeti ara alyp maslahatlaşyldy. Maslahatlarda her puwdugyň öňünde durýan möhüm meseleleň berja edilmegi bilen baglanyşykly taýşyryklary ýerine getirmegi, işleňleşdirmek meseleleri boýunça pikir alşyldy. Milli parlamentde geçirilen maslahatda belenirşýäli Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary ýurdumyzyň kanunçylyk ulgamyny kämilleşdirmek, döwlet derejesinde amal aşyrýan işleri wagt etmek boýunça taýýarlyk işlerini hereket edýän kada laýykda alyp barýarlar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaşary girmek hakynda konstitusiýon kanunyň taslamaty boýunça işler dowam etdirilýär. Şeýle halk maslahatyna taýýarlyk görülýär. Mundan başga da maslahatda konstitusiýon toparyň mejlisine taýýarlyk görmek meselesine üns çekildi. Garaşyk heme baky tarap Türkmenistan iki taraplaryň we köp taraplaryň görüşdi. Awraýly sevit heme halkary gurumalaryň çäklaryny netijeli hyzmatdaşlyk strategiýasyny durmuşa geçirýär.
Şunun bilen baglanykda hormatly prezident bilen uzul bilen tapşyryklaryny ýerine ýetirmek, hemme ýurdumyzyň daşary syýasat idarasynyň öňünde goýulan wezipeleri çözmek maksady bilen amala aşyrylýan işler barada çykyşlarda beýlendi. Maslahatda beýlenir şeýle häzirki döwürde Türkmenistan ýany dürli ugrlarda özara bähbeti gatnaşyklary ösdürmäge gyzyklanma bildirýän daşary ýurtda hyzmatdaşlaryň sany barha artýar. Maslahatda şeýle häzirki döwürde ýurdumyzyň awraýly sewtüge halkara guramlaryň çäklerini ýoly goýan gatnaşyklarynyň netijeli häsiýeti eýe bolmagy uğruna degişli işleň alınıp barylýany berenildi. Bu urda durmuşa geçirilýän çäreleri işleňleşdirmek boýunça hormatly prezident bilen beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada maslahatda pikir alşmalary boldy. Ýurdumyzyň ykdysady mali toplumuna geçirilen video masalyny dowamyna hormatly prezident bilen öňde goýan wezipelerini üstünlük durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň ykdysady toplumynyň işini döwrüň tarabyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça anyk teklipleri öňe sürildi. Hasabat döwrüne ýetilen oň insepketler milli liderimiň başçylygyny ýurdumyzyň ykdysadyny depkinli ösdürmäge gönükdiren şäherleň üstünlükli durmuşa geçirmegi netijesinde gadananly. Milli liderimiň bu puwdoklar boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň talaby laýyk durmuşa geçirişine gödäwçilik işlerini güýçlendirmek, puwdoklary ösdürmek meýnamlary boýunça döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirişine ýeterlik derejede gödäwçilik etmek boýunça beren anyk tapşyrygyny ýerine ýetirmek bilen bagly geçirilen maslahatda çykyşlar dinlendi. Video maslahatynyň dowamyny kabul edilen maksatnamalaryny maliýeleşdirmegiň goşmaça çeşmelerini gözlemek, ykdysady etmede maýa goýumlaryny köp çekmek bilen bagly öňde durýan wezipeler ketýetlendi. Neutral toplumynyň ähli zümrüniň işini kämilleşdirmek, burada durmuşa geçirilýän çäreleri işleňleşdirmek hem toplumyň önümçilik kuwatlyklarynyň netijelerini ýokurlamak boýunça öňde durýan wezipeler hem olary ýerine ýetirmegiň anyk ýollar ketýetlendi. Hormatly prezident bilen neutral toplumynyň öňünde durýan möhüm wezipeler düzümüň işini talaba laýyk guramak, innowasion tehnologiýalary sany ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanşykly wezipeleri üstünlükli çözmek üçin zerur çäreleri görmek boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barylmaly işler barada degişli hasabatlar dinlendi. Döwrewap kärhanlarda işlemek üçin ýokary hünärli işgärleň taýýarlanmagy, olaň hünär derejesiniň ýokurlanmagy bilen bagly alınıp barylýan işler barada çykyşlar dinlendi. Şeýle-de Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gady geçirjisiniň guruluşyny şartlandyrmak barada milli liderimiň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça hasabatlar dinlendi. Ulug we kommunikasiýa toplumy milli ykdysadymyzda möhüm urlan hatarına durýar. Bulugumda alınıp barlayan işleň netijelerini ýokurlandyrmagy milli ykdysadymyň kuwatlanmagyna bolşýar, halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetli bolup durýar. Uluglaryň ähli görnüşleriniň sadaşlyk hereketini üpçün etmek, olarda ýoly goýulan hyzmatlaryň derejesini ýokurlandyrmak, ýurdumyzyň ulug üstaşyr geçirgen hökmündäki derejesini potlandyrmak bilen baglanşykly alınıp barlayan işleň ören uly ähmiýetiniň bardygy geçirilen maslahatda bellendi. Hormatly prezident bilen ýurdumyzda geo maglumatlar merkezini döretmek, şäherlerde sanly ulgamy ornaşdyrmak işlerine girişmegiň zerurdygyny belleýär. Geo maglumatlar merkeziniň döredilmegi injener ulgamlaryna düşýän agramy kesgitlemegi mümkinçilik berer. Şäher guruluşy işlerini çaklamagy hem modelleşdirmegi boş ýer bölekleriniň möhüm bünýadyny döretmegi ýardam eder. Muňa ödeşelede ýer böleklerini aýaly peýdalanmakda, olaň maksady laýyk ulanylmaýanyny ýüze çykarmakda hem beýleki işler geçirmegi şert döredir. Şunuň bilen baglykda bu urda döwlet başçylygynyn beren görkezmeleriniň ýerine ýetiriş barada maslahatda hasabatlar dinlendi. Sanly video aratnaş arkaly geçirilen maslahatda Türkmen paýtagyny awadanlaşdyrmak, guruluşy işleriniň depkinli güýçlendirmek, awtolog ýollaryny döwrwaplaşdyrmak, energetika puwdogyny mundan belägim ösdürmek boýunça geçirilýän işler barada hasabatlar dinlendi. Milli liderimiň ýurdumyzda gurulýan desgalaň ýagdaýyny seljermek hem şolarda işleň başyna gödäwçiligi güýçlendirmek dünýä ykdysadyna bolup geçýän ýagdaýlar bilen baglykda ähli meýilleşdiren desgalaň guruluşyny gaýtadan seretmek, şunu diňe ýaşaýyş durmuş maksatly desgalary gurmagyň ileri tutulmagynyň möhümligi barada beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça möhüm wezipeler barada video maslahatda pikir alşmalary boldy. Hormatly prezident bilen geljek 2021-nji ýyl üçin guruluşyk maksatnamasyny düzütişge ýerdip, maýa goýum maksatnamasyny taýýarlamak hem şunun bilen baglykda guruluşyk senatyny ösdürmek bilen bagly beren anyk tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň anyk ugrulary barada giňişleýin hasabatlar dinlendi. Video maslahatda hormatly prezidentiň guruluşyk we senat puwdoklaryna köprek maýa goýumlaryny çekmegiň möhümligi barada beren anyk tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugrulary barada pikir alşmalary boldy. Şuýlyň ýydaýyny ýerine ýetiren işleň netijelerine başlanyp, geçirilen video maslahatda ýurdumyzyň sebitlerini ýaýwanlaryň özgörtmeler, möhümlerini owga işleriň başy hem malarçylyk goýjuluklarynyň işiniň ýagdaýy barada giňişleýän hasabatlar dinlendi. Şuňlar welaýatlarda gowaça ide etmek işleri agresiýnik gadarlara laýykda alınıp
barlýar. Şunuň bilen baglykda geljek ýylyň hasyly üçin buğday ekiljek meýdanlarda sürüm işler geçirilýär. Ekişde iş ediljek owa hojalyk senekalaryny hemem enjamlary, mundan başga-da zerur bolan tohumlary taýýarlamak işleri dowam edýär. Mälim Morşýaly 2020-nji ýylda Türkmenistan boýunça 690 000 hektara güýzlük buğday ekiler. Hemem şonça meýdandan 1.400.000 tonna galla hasylyny almak meýilleşdirilýär. Video masagatda ýurdumyzda mallaň baş sanyny artyrmak hemem önümlüğini ýokurlanmak, elatymyzda mallarçylyk önümleri bilen dogry üçin etmek boýunça alınıp barýan işler barada hasabatlanýar. Paýta ýygymy mewsumynyň ýakynlaşyp gelýäni hemem oňa ýokary derejede taýýarlyk görülmeli barada milli liderlerden beren tawşyklaryny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler boýunça pikir alşmalary boldy. Döwlet başçylygynyň içerki bazarlaryň özümizde önürlen önümleri bilen dogry üçinilmeligi, ýer almaň gök we bakçy, şeýle beýleki owa hojalyklary ekilýän meýdanyny artdyrmak barada degişli görkezmelerini ýerine ýetirmegiň anyk uglary kesitlerini. Video masaty hormatly prezidentimiň Türkmenistany 2020-nji ýylda buğdaýyň bol hasyny önürmek hakyndaky gol çeken kararyny ýerine ýetirmegiň anyk uglary kesitlenili. Sewda toplumlaryň geçirilene video masagatda sewda we dokma pudogyny hemem telekeçilik ulgamyny şuýlyň ýanwar-iýul aýlaryna ýerine ýetirilen işleň netijeleri barada hasabatlar dinleni. Video masagatda mektep haritlarynyň göçme sewdasynyň gurulşy bilen bagly hasabatlar dinleni. Hormatly prezidentimiň ilaty halkyň sarp edýän haritlary ilkinji nowatda ady görünümler bilen üpşin etmek meselesini her gün bir gözegçilikde saklamak boýunça beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek barada anyk tawşyryklar berildi. Hormatly prezidentimiň senagatçylar we telekeçilik birleşmesine gaýtga wagtyň içinde daşary ýurtlarynyň getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri özümizde önürýän kiçi, orta we iri telekeçilik kärhanalaryny gurmak maksatnamasyny işläp taýýarlamak, hemem hödürlemek bilen bagly beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmegiň urlary ara alınıp masada açyldy. Masada atnaşanlary milli liderlerden tawşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça edilmeli işler dogrusynda giňişleýän pikir alşdylar. Alym, bilim, sağlyk goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik ulgamlaryna işleň ýagdaýy olary ösürmek boýunça görülen şäherler, şeýle şol ugurlarda gadanlar netijeler barada sanly video aratnaşyk arkaly geçirilen masagatda pikir alşyldy. Video masagatda hormatly prezident bilen täze okuw ýylyna taýýarlygyň barşyny hemişe berip gözegçilikde saklamak, çağlaň daşary ýurtlaryny kemil öwrenmek üçin sanly ulgamyň mümkinçiliginden dogry peýda almaklyk barada beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça pikir alşmalary boldy. Döwlet başçylygy Ministrler Kabinetiniň mejlisine ýaşaň mektep ýyllaryna başlap, dürli tejribe, konstruktorçylyk ukyplaryny ösdürmek, bulara laýyk gelýän sapaklaň giňirdilip okudylmagyny guramak üçin netijeli çärilen görünmeligini, orta mekteplerde teknik we tehnologik ugurly sınıflary açmak boýunça zerur işleň geçirilmeligini ýaşady. Sagdyn imitlenmek, sport we beden terbiýe bilen meşgul bolmak boýunça alınıp barýan wagt netihat işleri häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda güýçlendirilmelidir. Hormatly prezident bu şeýlede ziýansızlanyş serişlerini çekmek boýunça işleň netijelerini ýokurlanmak üçin tebiği ýagdaýlaryň ziýany täsirini öňlemek, hemem howply ýokunçlara garşy görüşmek maksady bilen almy barlyk işleriniň geçirilmegini dowam etmek tawşyrdy. Video masagatda hormatly prezidentiň tawşyryklaryny ýerine ýetirmegiň anyk uglary barada giňişleýän hasabatlar dinleni, hemem pikir alşmalary boldy. Şeýlelikde toplumlaryň düzümlerine geçirilen sanly video aratnaşyk arkaly masagatlarda hormatly prezidentiň beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmek uruny uly hujuw bilen işejeklikler barada buýsançly gurrungar edildi. Medeniýet ulgamynyň hemem köpçüliklerine habar beriş serişleriniň ýol başlarynyň gatnaşmagyna geçirilen masagat hormatly prezidentiň adyna aýdylan hoşallyk hemem alkyş sözler bilen başlandy. Çünki döwlet başçylygynyň milli telewizionyanyň hemem radionyň işini kämilleşdirmek maksady bilen zerur bolan enjamlar satyn almak hakyndaky gol çeken taryhy karary toplumyň ähli işgärleriniň şatlygyny goşulandyrdy. Radio elimden işgärleri arkada prezident bilen bildiren banamyna jogap edip, hasamy dürüjlükli işlep, milli liderimiň ýol başlygynda barha pajarlap ötýän ýurdumyzy, watanymyzyň bagtyar raýatlarynyň eşreti durmuşyny wasp etmekde, özleriniň gujur gaýratlaryny gaýgyrmajykdygyny anandyrdylar. Geçirilen video masagatda medeniýet ulgamy boýunça gözüne tutulan şäherleri durmuşa geçirmek boýunça alınıp barýan işler dogrusynda giňişleýän çykyşlar dinlendi. Hafawatyň şäherlerini, teatrlaryň, kitaphanalaryň, muzeýlaryň hemem medeniýet ulgamynyň beýleki idaralarynyň, şeýle köpçüliklerine habar beriş serişleriniň şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna alyp baran işleri, olaň işine häzirki zaman tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça geçirilýän işler barada habar berildi. Hormatly prezident bilen medeniýet ulgamy hemem köpçüliklerine habar beriş serişleri üçin münasip başarjyň işgärleri taýýarlamak boýunça beren tawşyryklaryny ýerine ýetirmegiň anyk uglary kesitlerini
Döwlet başçylygynın bayramçylyk konsertlerini şuun kunun ýagdaýyna ura geçirmek babatda degişli teklipleri taýýarlamak barada beren görkezmelerini ýerine ýetirmegiň anyk uğurlary kesýetini hemem hormatly prezident bilen alkyş sözleri beýan edildi. Şugun Türkmenistanyň mejlisiniň ýolbaşçylary hemem deputatlary parlamentary birleşiginiň Awstriýanyň parlament hemem Birleşen Milletler Guramasy bilen birlikde uran video maslahat görnüşindäki parlamentary birleşiginiň agzasy bolan ýurtlaryň parlamentlarynyň Wenan ýolbaşçylarynyň 13-nji sammitine gatnaşdylar. Parlamentary birleşiginiň agzasy bolan ýurtlaryň parlamentlarynyň Wenan ýolbaşçylarynyň 13-nji sammitiniň gün tertibine gender deňligi, Wenanyň ykdysady durmuş medeni hukuklaryny hem maliýe mümkinçiliklerini giňeltmek, COVID-19 pandemiýasynyň durmuş ykdysady täsirini azaltmak boýunça ýurtlaryň özara gatnaşyklary bilen bagly meseleler girdildi. Türkmen tarapynyň wekilleri halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklary hasam berkitmegiň möhümdigini belediler. Muň özi hormatly prezidentiň amraşyrýan netijeli siýasatynyň esasy uğurlarynyň biridir. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň Milletler Birleşiginiň işiň agzasy bolmak bilen häzirki döwrüň möhüm wezipelerini çözülmegine işiň gatnaşýanyny belenirli. Gender deňligi enenin we çağanyň saglygyny gorumak, mümkinçilikleri çäkli bolan adamyň hukuklaryny üpçün etmek, ýaşar siýasaty hemem beýleki uğurlarda netijeli gatnaşyklar ýoly goýuldy. Hususan ýurdumyzda milli liderimiziň saglygy guraş ulgamyna başyny başlayan maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Olary bütün dünýä saglygy guraş guramatynyň maslahatlaryna laýyklykda hemem milli kanunçylygy nazar almak bilen işlenip taýýarlandy. Ýokunç keserliň öňlenmek boýunça giňirimli işler geçirilýär. Video formaň barşyny belenirşýäri dünýä taryhynyň häzirki döwrüne Wenanlar parlament diplomatiýasyny ösürmekde möhüm orny eýleýär. Olary terrorçylyk, ähli garyplyk, bekanun migrasiýa, azyk we ekologiýa hukuklygy babatda hukukyň döremek ýaly ýeti meseleleri çözmek üçin öz artýan täsirini ulanmak zerurdur. COVID-19 ýaýramagy bilen bagly bolan häzirki şertlerde pandemiýaga garşy görüşmekde, hemem oňa täsir etmekde. Wenanyň syýasy ýolbaşçylygy uly ähmiýeti eýe bolýar. Olaň ykdysady hukuklaryny hemem maliýe mümkinçiliklerini giňeltmek ara alyp maslahatlaşylan meseleleriň biri boldy. Şunun bilen baglykda belenirşýäli howa hemem saglyk bilen bagly bolan strategiýalar hemme taraplaryň bolup gender meselelerini nazar almak bilen durmuşa geçirilmeliler. Hormatly prezident bilen hemişe nataýşaly berkarar döwletimiziň owa hojalyk siýasatynyň ilkinji maksady ady önümleriniň bolçulugyny döretmekden ýurdumyzyň bazarlaryny öz toprağymyzda öňürleýän ter hemem ekologiýa taýdan arasy önümler bilen dowly üpçün etmekden köp türlü şerede ýokary hili bäsleşigi ukyply ady önümleriniň daşarky bazarlara çykarylmagyny ýola goýmakdan ibaratdyr. Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky urşa we goramak ministrliginiň Balkan galy önümleri önümçilik birleşiginiň sarpowasyndaky häzirki zaman degirmenine de döwrubap işler bitirilýär. Ýokary hili un öndürmäge mümkinçiligi bolan bu toplumda her gije günüde taýýarlanýan önüm täziri bilen sarp edilýär ýetirilýär. Gahrman arkadamyň ýeriniňsiz aladasy bilen berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzda bolup geçýän beýik özgörtmeler merdana halkymyzyň buýsunjyny urlýar. Hormatly prezident bilen peýham paýhaty bilen ýurdumyzyň ykdysady kuwaty ýygydarly ýokalanýar. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezident bilen galy önümler kärhanalaryny gurmak hakyna kabul taryh kararyna laýykda Balkan ulaýatynyň Serdar etrawynyň sarpowasyny görümleri degişlikde 50 000 hemem 30 000 tonna däni saklaýan elewatorly Hergi jogunize 200 tonna däni ömäniýetinden degirmeniň gurulyp işe girdilmegi munyň aýdyň misallary. Toplumyň iň bir kämil enjamlar bilen enjamlaşdyrylan degirmeni her ýylda 50 000 tonna un öndürmäge niýetlenenler. Şu ýylyň orok mewsüminde Balkan ulaýaty boýunça 120 000 tonna guşgursak azyklyk däni hasylynyň ýygnalmagy kärhananyň dogry güjüne işledilmegine mümkinçilik berýär. Büyük häzirki zaman kärhanada ýürüýte çelekleň 6sy bolup olan her birini 8333 tonna däni saklamagy mümkinçilik bar. Galy önümler kärhanasyna bar bolan beýleki desgalar bilen bir hatarda önümçilik bölümi, elektrik bekedi, suw arasylaýjy desga, arasaçylyk durmuş gullugynyň jaýy, däni ýükläp düşürmäge niýetlenen bölüm, ammar jaýlarynyň ikisi, iki gatly idara jaýy, elektrik, suw, lagym geçirjileri öz başlykdyr. Dünýäniň kämil tehnologiýa bilen enjamlaşdyrylan bu desgadaky işler kompýuterler arkaly dolanyrlýar. Bu kuwatly desgada häzirki wagtda uny şeýlede mali limiti bolan kepek öndürilip sarp edijilere bökdönşi uradylýar. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň geçen ýyl aýynda bu ýerde 16927 tonna buğday bolup belenilen mailnama Awra bilen hötdegelini.
Şonça önümüň 4232 tonnaty ýokary hemem 8460 tonnaty bolsa birinji hili unlardyr. Şeýle-de gurrunga dileýän döwürde önerilen kepegiň möçeri bolsa 3800 tonnadan geçdi. Häzirki wagtda Balkan galy önmeri önümçilik birleşiginiň Serdar etrabynyň sarpowatynaky büyük häzirki zaman degirmenini şu ýylyň buğdoý hasylyny gaýtadan işlemek işleri gowşamaýan depkinlerde alınıp barylýar. Ýokary önümçilik görkezlerini gadanmagy ähli mümkinçilikleri bolan kärhanada halal zähmet çekmäge döredip berýän ähli şertler üçin degirmeniň hünärmenleri gahrman arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen ýurdumyzda telekeçiligi giň garym bermek, ony döwrüp ösürmek barada geljegi nazarlaýan ýyl ýurt bähwetli kararlary Ahal ulaýatynyň telekeçileriniň hem geljekde dörejilikli hem has netijeli işlemek baradaky höwüslerini täze badalalar berýär. Şeýle kärhanalaryň birim Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Mono hususy kärhanasydyr. Ahir ulaýatynyň merkezi Änew şäheriniň çägine ýerleşen Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Mono hususy kärhanasy soňky ýyllarda önürýän önümleriniň ýokary hilligi bilen ýyla tarasyna giňden tanalýar. 2 hektar meydana ýerleşen dünýäniň iň kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada ýylatyň köp sebäplerden dürli hojalyk önümleriniň birnäçe görnüşleri öňürilýär. Bu ýerde önümçilik üçin peýdalanýan suwlar diqqat bilen goýulardan alınýar. Kärhanada öňürilýän hojalykda günnelik gerek bolan önümler üçin ulanylýan ýakymly ihtiýaji maddalar bolsa, olaň geçkinlik haritlary öwrülmegine iterýär. Bu önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagy müşteriliň gün saýyny artmagyna getirýär. Mono hususy kärhanasyny öňürilýän ýokary hili önümler ýurdumyň paýtagty Aşgabat şäherine hem vilayetlemede urdurýar. Kärhanada öňürilýän önümleriň ak badarlary hem sowda merkezlerine beýdap durmagy, bu önümleri öňürilýän işi hünärmenliň ihlaslarynyň hem zähmetleriniň kimsiz ýerine düşýäniň aýdyň şaýady bolýar. Häzirki wagtda kärhanada işi hünärmenliň 60 ogly zähmet çekip işleri çarşyk esasyna alınıp barylýar. İş ümdigi barha ilerleýän bu kärhanada geljekde ýyla tarapyndan has köp sebäplerden önümleriň täze görnüşlerini öňürmekligi ýoly goýmagam gözüňde tutulýar. Yeri gelene belemeli zatlaryň ýene de beri häzirki döwürde bu kärhanada hormatly prezident bilen saglyk maksatnamasyny amala aşyrmak maksady bilen gigiyeniki temizleji antibakterial terişleriniň birnäçe görnüşleri öňürilip ýylat köpçüligine ýetirilýär. Hemem olary uly islegden peýdalanýar. Bu urda kärhananyň işgärleri daşary ýurtly hünärmenler bilen ýakyn hyzmatdaşlykda bolýardyr. Kärhanada öňürilýän önümler bu ýerdäki hil barlyk hanasyny gözegçilikden geçirilýär. Kärhananyň ruh bilen hem az bir işgärleri ýurdumyzda telekeçiligi ösürmek uğruna döredip berýän şertler üçin gahrman arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly alymlar, indi ýurdumyň vilayatyny we paýtagtyny Aşgabatda 17 awgustda saat 20-den 18 awgustda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat hurlugynyň berýän habary bilen tanyşalyň. Balkan ulaýatyny köplämekli howlup az kem ýaşýar ýyllaryny çakmak mümkin. Demirgazy gün nordan teleskopda 9-14 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 19-24 gradus gündizini 31-36 gradus. Kenar ýak taraplaryna 25-30 gradus maýl bolar. Ahal ulaýatyny köplämekli howlup gün nordan teleskopda 9-14 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 20-25 gradus gündizini 30-35 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny azkem bir tuha alyp Demirgazy gün nordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 19-24 gradus gündizini 30-35 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny azkem bir tuha alyp Demirgazy gün nordan teleskopda 9-14 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 20-26 gradus gündizini 30-35 gradus maýl bolar. Daşy welaýaty köplämekli howalyp Demirgazy gün watagan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetini 18-23 gradus gündizini 30-35 gradus maýl bolar.
Paytahtın Aşgabatda üýtkä premolty howal günnägden teleskontu 9-11 metre ýetýän şemal utar. Howa gejetini 22-24 gradus gündüzini 32-34 gradus maýl bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 18-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy açylýar. Edil watandaşlar, şu günleri howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meçörüniň qadydan 19 göterim artmak bilen baglanyşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehman ýeşer. Bu günleri bir jaý etseňiz, ýylyň islenlik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şununla watan habarlary ýepleşmede jemleýär. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wabatlarda ösüşýär esenýär. Ähli düşünýän ödenine bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoşsa bolun, edil ýeşer.